Ir bilen Türkmenistan'ın prezidenti yurdumuzun yaraglı güýçleriniň bilen terkerde başdy. Goşun generali Perdar Berdimuhammedow paýtagtymyzda Türkmenistan'ın Gorunluk ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürüýtilişdirilen harby mektebiniň täze binalyk toplumynyň açylyş dawratyna geldi. Gönülüň, hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň yaragly güýçleriniň bilen terkerde başdy. Türkmenistanyň Gorunluk ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky birinji ýürütilişden harby mektebiniň dawra atylşyna taýýar. Hasabat berýär Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary, Türkmenistanyň Gorunluk ministri general-leytenant Günnowdiýew. Erkin. Bu vatan şeýle bir mukaddes vatan. Kucağına arşın aydıma salan. Bu vatan şeýle bir mukaddes vatan. Koynuna yağışlar gül bolup yagan. Bu vatan şeýle bir mukaddes vatan. Candan geçip serden aşıp söylen. Dilegine edirlenip käbelen. Gorowuna kara başlar goýulan. Bu vatan şeýle bir mukaddes vatan. Göwüni güneş bolup göge götürlen. Asırlardan yüdüğün salıp gıyratan. Söyün yurda kılıç şemren pederlen. Bu vatan şeýle bir mukaddes vatan. İman ney sagynlygy ogudulan. Dünýäň depesinde baýdagyn diken secdegäki merdan ogudulan. Gorduğum aslını bilgil, bu zeminin miygidir. Erol erkin mıdan, budur Türkmen binası. Büyük şöhrat suğulusudur, tuğu bilen tuğrası. Asırların aydımıdır, nesillerin muradi.
Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde basty. Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky ýöreteleşdirilen Harry Mektebiniň täze binalar toplumyny dawaral ýagdaýda açyp bermeňizi sizden ul hormat bilen haýş edýär. Yollara bugün. Mertlerin destisiz, mertin dünyası, sizde büyüklüğün keşfini var ya. Yine arsın deyip ölçüşler badi, okuyar, öğrenir, göreceğiz buraya. Bu yüzden yar, benim bilim harcamı, mertebe tanıdığım adım otur ya. Bu borç, bu mertebe, bu bağlamın, bu yıkınçlı basımın, böyle yetiriyor. Bugün onun nezik tarafı, gayet ya, benim futballarımla. Çoğun bu neşkimi, saçıp dur yaktı, aydın ertemle, ak yollarımıza. Dilim görür ýerlerin demişi, üstünlüğü, adam eğitirin. İlim avat gibi, kim baktı için, dine büyük işlem basıp tuturur. Bugün harbi okuyucular adından size sağ diye iyi bir gerçek. Bugün harbi okuyucular adından. Soňra Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Goşun generali Ferdar Berdimuhammedow ömrüni watana, halka gulluk etmege bagşlan we iýleşlerimiziň çuňur hormatyna eýe bolan garra taty Berdimuhammed Anaýewiň heýkeline gül çemenini goýup, onuň ýagty ýadygarlygine taqdim etdi. Soňra Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Goşun generali Ferdar Berdimuhammedowyň adyndan harby okuwçylara sowgatlar goşuldy. Bu ýerde harby okuwçylaryň haýyşlary boýunça hormatly prezidentimiz Ussat Mugallym Merdana hemde watançy esger Berdimuhammed Anaýewiň heýkeliniň öňüne ular bilen ýadygarlyk tugrata düşdi. Soňra Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Goşun generali Ferdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürütülüşdirilen Harun Mektebiniň täze binalar toplum bilen tanışyp başlady. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Men Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürütülüşdirilen Harun Mektebiniň mugallimi kapitan Kerim Murad. Hormatly belen serkerde başymyz. Ýürütülüşdirilen Harun Mektepdäki Ussat Mugallim, edermen etger İlkalan Mutan Berdimuhammed Anaýew bagşynyp tördilen Innowasiýon muzeýine hoş geldiňiz. Hormatly belen serkerde başymyz. Harun Mektebim Innowasiýon muzeýi bilen tanıştyrmagy ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Harby gullukçy döwlet başçylygymyzy bir näçe bölümden ibarat bolan muzeýiň işi bilen tanıştyrdy. Ýaş nesli terbiýelemek işini uly goşunt goşan we beýik watançylyk gurşunyň sebäplerini gaýdygsyzlyk hemde edermenlik görkeden Berdimuhammed Anaýewiň durmuş, zähmet we sebäp ýoly barada gurrun berýän taryhy gymmatlyklar, foto we video şekiller muzeýiň esasy aýratyndygydyr. Muzeýde şeýlik hem gahrman arkadagymyz Gurbanly Berdimuhammedowyň kakaty, hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedowyň ataty, İçeri işler idaralarynyň hormatly veterany Mälikuly Berdimuhammedowa bagşlandan gymmatlyklaryň görkezlipdir. Mälikuly Berdimuhammedowyň beýik ruha ahlak sypatlary, merdanylygy, ýyl gününe watanyna bolan pek söýgüsi, ruh belentligi, gaýdygsyzlygy, watançy ýaşlary terbiýelemek üçin bahadyny getip bolmajak görelli mektebidir. Mertler watany beýgedleýär atly bölüm Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowyň beýik işlerini we watançylyk mektebine bagşlanýar. Gahrman arkadagymyzyň milli goşunyň gorunç ukybyny we onuň maddi enjamlaryň büniýadyny watanymyzyň hemişelik bitaraplyk derejesine esaslanýan gorunç häsiýetli harby doktrina laýyk derejede berkitmek boýunça başlangyçlary möhüm ähmiýete iýdir. Şöhratly geçmişden bu ýysançly geljek atly bölüm Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Goşun generali Ferdar Berdimuhammedowyň giňgerimli işleri barada gurrun berýär. Soňra harby gullukçy
Türkmenistanyň Goranlyk Ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürütilişdirilen harby mektebiniň täze binalar toplumyna döredilen ajaýyp şertler üçin hormatly prezidentimize hoşallygyny beýan etdi. Hormatly belen serkarda başlaýmaz. Bilimler we talim ýaşlyk münasibetli Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürütilişdirilen harby mektebiniň täze binalar toplumyna açyk bolan many bermeli. Biz watan goraşlarynyň duýsançly başly göwe ýetirdi. Biz watan goraşlary geljekde hem sizin nähriban pederlerimiz, ustad muallim, edermen etker ilhalar insan Berdimuhammed Anaýew watanyň wepalygly içeri işler edaralarynyň hormatly veterany Merkul Berdimuhammedow şeýle hem türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadamydyň nusgalyk görelmesini ýerip edil watanymyzyň goragynda sarsılmaz galaly polat galtan bolup durjakdygynda şu taryhy nesili anandyrmagy ruhsat edin. Sizin canınızın sağ, ömrünüzün uzak, benim başınızın aman olmalı, devletli işlerinin din ruvaşları verilmeli, tüytürevinde dağıt yapmamakta, benim tekrar başlayalım. Harbollukça işlerini üstünlükler arzu edip, sonra devlet başkanımız elektron kitapxana geldi. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraglyk işleriniň belent serkerde başdy. Men Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürütilişdirilen harby mekdebiň muallimi Mayor Şamrat Kurraýew. Hormatly belent serkerde başymyz. Ýürütilişdirilen harby mekdebiň elektron kitapxanasyna hoş geldiňiz. Bu ýerde hormatly prezidentimiz kitapxananyň kitap gaznaty, onuň enjamlaşdyrylyşy, sany tehnologiýalaryň ýurewat mümkinçilikleriniň peýdalanmagy şertlendirýän işiniň aýra tenekler bilen gyzyklandy. Bu ýerde zerur bolan kitaplary we degişli maglumatlary gözlemekde ýürüte sensorly monitorlar oturlypdyr. Ýurewat web programma ornaşdyrylan kompýuter toplumlary elektron görnüşinde kitaplary okumaga şertler döredýär. Hormatly prezidentimiziň paratatly başçylygyny ýaşlaryň dihin mabatda kämilleşmekleri, ýa-da zaman bilimlerinden habarly we giň dünýä garaşly bolmaklary üçin döwlet tarapyndan ähli mümkinçilikler döredilýär. Ustad muallimlerden we tejribeli serkerdelerden bilim alýan watançy nesilleriň harby hünärleri bolan höwüsleri barha artýar. Bu ýerde hormatly prezidentimize döredilen amatly şertler üçin hoşallyk bildirildi. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadamydyň hemde hormatly belent serkerde başymyz. Siziň ajaýyp eserleriňiz ýaş nesiller üçin bahasyna ýetip bolmajak gollanmadyr, hemde ýörelgedir. Şeýle ajaýyp eserleri halkymda sowgat berýäniňiz üçin şu pursatda size köp sag bolsun aýdar. Siziň janyňyzyň sag, belent başyňyzyň aman bolmagyny, il ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumlarymyzyň hemişe rowajlyklary beslenmegini tüýsüremizden arzu edýär. Hormatly belen serkerde başymyz. Men Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürütilişdirilen harby mekdebiň harby okuwçysy Kerim Goşnazarow. Hormatly belen serkerde başymyz. Gahryman arkadamylyň ilm we tehnologiýalar biziň şu günki hemde geljek ösüşlerimiziň esasyny diýen gymmatdymydyr diýip juda jaýdar bellemegi ýaş watançylar täsirlikleri uklandyrýar. Biz harby okuwçylar hem geljekde de şeýle parasatly jümlelerden uğralyp, çoňmur ilmli bilimli, giň dünýä garaýşly, sanyly mümkinçiliklerinden kämil peýdalanýan watany we palýaşar bolup ýetişekdigimizde sizin andarmagy ruhsat edin. Ýaşlaryň döwrewap bilim almaklar üçin ähli şertler döredýän hormatly belen serkerde başymyz. Size hemde Gahryman arkadamda köp sag bolsun aýdýar. Sizin janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Alp barýan beý işleriňiz el mudamary waşyklary weslesin. Hormatly belen serkerde başymyz. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy. Watan öňündäki muqaddas borjy ýerine ýetirmekde üstünlükler arzu edip, taktik söwüşe taýýarlanmak üçin ýetlenilen okuw otagyna bardy. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy. Men Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürütilişdirilen harby mekdebiň muallimi Mayor Rüstem Jumaýew. Hormatly bilen serkerde başymyz. Ýürütilişdirilen harby mekdebiň taktik söwüşe taýýarlyk otagyna hoş geldiňiz. Bellençiýaly döwrewap enjamlar we programma üçinçiligi istenlik kowa, şol sanyna meýdan şertlerini, taktik we töwüş hereketlerini amala aşyrmaga mümkinçilik berýär. Bu oto türgünleşiň geçişini synlamak we taktik taýýarlygyň netijelerini baha bermek üçin ýürüte monitorlar, virtual okuwçy hakykata aralaşdyrýan äýnekler, algow meýdançasy, server we kompýuter simulyatorlary hemde branirlenen harby TNK-nyň simulyatory bilen enjamlaşdyrylanlar. Bularyň ählisi okuwçylary hemme taraplan taýýarlamagyň we olary töwüşiň käfiýetde terbiýelemegiň ýokary derejesine üpçün etmäge mümkinçilik berýär. Mälim bolşaly
ata-babalamadan paratatly ýürelgeleri etatyna ýaş nesli ýokary watançylyk, wypalalyk, watanyň we halkyň geljegi üçin jogapkarçylyk ruhuny terbiýelemek, ýaşlaryň sazajykly ösüş üçin ähli ýürüş şertleri döretmek, olaryň häzirki zaman bilimlerini ile almaklary, paragatçylyk we dörejilik ýoly bilen anamly öňe barýan, garaşsyz bitarap watanmadan döwlet ýadatynyň ileri tuturýan uğurlarydyr. Soňra bir ýerde ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlyna döredilen amaty şertler üçin hoşalyk bildirildi. Hormatly bilen serkerde başymyň. Berdimuhammed Anaýew adydaky ýürütülişdirilen Harun Mektebiň täze binalar toplumunun açylış tawaryna hut özüniň gatnaşmagyň ýürekleri bu soňsdan dolu watan gowraçylaryna belent ynamdan nişan boldy. Şu pursatda milli ýaragly güýçlerimizin maddi enjamlaryny binýadyny kämilleşdirmek bagtynda durmuşa geçirýän giň we çörli işleriniz üçin size hemde gahrman arka dagymyda köp saglyklymyzy aýdýar. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, bilen başynyň aman bolmagyny tüýsüreňizden arzu edýär. Hormatly bilen serkerde başymyz. Hormatly bilen serkerde başymyz. Men Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürütülişdirilen Harun Mektebiň harby okuwçysy Muhammed Ýusuf Durdiýew. Hormatly bilen serkerde başymyz. Gahrman arka dagymydan hemde siziň parasatly başlanmışlaryň netijesinde Tekim paýhasynmany Maltun Mulu Praga ýylyna paýtagtymyň gözel künjegine bina edilen Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürütülişdirilen Harun Mektebiň täze binalar toplumynyň harby okuwçysy bolmak bagty bize miýeser etdi. Biz ýaş watançylar hem siziň döredip berýän giň mümkinçiliklerimizden peýdalanyp Ustat mugallim, edermen esker, ilhalarymdan Berdimuhammed Anaýewdan nusgalyp, alam bilimli, giň gözetimli, hakyky watançylyk ruhly ýaşlar bolup ýetişekdigimde siziň andyrmaga ruhsat edim. Hormatly bilen serkerde başymyz. Şu ýatda galyş taryhy ünlü. Siziň hemde gahrman arka dagymydan janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny, ýaş etirleriň bagtýarly uğruna alyp barýan işleriňiň uluslyny görebesenmegini tüýsüreňizden arzu edýär. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Watan öňündäki mukaddes borjy ýerine getirmekde üstünlikleri arzu etdi. Soňra hormatly prezidentimiz täze mektepdäki sanlaşdyrylan mejlisler jaý bilen tanışdy. Bu mejlisler jaý 1000 orunlyga niýetlenenler. Soňra döwlet başlarymyz robototehnika otagyna bardy. Döwlet başlarymyz bir ýerde harby okuwçylary robotlary we uçurmansyz uçýan enjamlary durundurmaga taýýarlamagyň usuliýeti bilen giňişen gyzyklandy. Robototehnika sapaklary geljeki watan gowraçylarynyň innowasiýon tehnologiýalary ulanmagy arkaly nazary we amaly wezipeler çözmäge gyzyklanmalaryny artdyrýar. Uçurmansyz uçýan enjamlary durundurmak üçin ýeterlik taýýarlyk berýärdir. Sanly düzüm bolan häzirki zaman uçurmansyz uçýan enjamlaryň kömegi bilen harby okuwçylar nazariýetde alan bilimlerini tejribe bilen utgaşdyryp bilerler. Bu düzümleri ulanmak köp wezipeleri üstünlikli çözmäge mümkinçilik berýär. Ýürüte simulyator harby okuwçylar üçin uçurmansyz uçýan enjamlar bilen dogry tanışmaga, olary durundurmagyň enliklerini ile almaga şertler edýär. Harby gullukçy döredilen ähli amaty şertler üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman arka dagymyda hoşalyklaryny beýan etdi. Döwlet başlarymyz harby okuwçylara döwrewap bilim bermekde, olary harby gullugy häzirki döwrüň taramly laýyk derejede taýýarlamakda harby gullukça üstünlikleri arzu etdi. Soňra hormatly prezidentimiz ýürütülişdirilen Harun Mektebiň sport toplumuna taraby gurady. Häzirki wagtda ýurdumyzda harby gullukçylaryň we bu gurdan bilim alýan ýaş neslin ýokary taýýarlykly, hemme taraplaryň kämil ýaşlar bolup ýetişmeklerine uly üns berilýär. Ýaş nesli şeýle üns arada bilen gurşaýan ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlanyň tagallary bilen bir döwrewap Harun Mektebiň binalaryna da harby okuwçylaryň göwüne jaý diň almak üçin ähli şertler döredilipdir. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Ýürütülişdirilen Harun Mektebiň sport toplumynyň lazer türgenleşik otagyna geldi. Hormatly bilen serkerde başymyz. Men Berdimuhammed Anaýew adyna ýürütülişdirilen Harun Mektebiň muallimi Ulluçynat Merdan Buğray. Sinleşiňiz ýaly lazer türgenleşik saly. Harby okuwçylaryň sewişçiň meýdançyda toporlaýyn hereket etmegini öwretmek üçin niýetlenip, sewiş şertlerine ýakyn ýagdaýda gurnalandy. Türgenleşikde harby okuwçylarynyň maksady lazer sensorlar bilen janlaşdyrylan kelle dağlarynyň, ora ýerekleriniň hemde ýaraglaryň kömegi bilen merkezde ýerleşdirilen daýaş nokatyny eýelemekden ibaratdyr. Hormatly bilen serkerde başymyz. Şu pursatda harby okuwçylaryň gatnaşmaklaryna ýürüýte türgenleşige başlama ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär.
Görünüşýäli bir otog toporlayan türgünleşikler üçin niýetlenenler. Onu yaraglar we isaplar saklamak üçin bölüm we itafi oyun meydançasy bar. Türgünleşikler üçin lazer sensorly ýürüýte başgaplar, elektron yaraglar we ýokary duýjulukly gorunç terişleri ulanylýar. Harby okuwçylar toporlara bölünip, emeli päsgetçilikleriň arasyna söwüş tilsimlerini ilerliýärler. Bir yerde gelecekki harby gullukçylar çarşyramly söwüş wezipelerini ýerine getirmäge taýýarlanýar. Meydançada olara türgünleşiň ähli hereketlerini gödegçi etmäge mümkinçilik berilýär. Harby gullukçy bu ýerde döredilen amaty şertler üçin hormaty prezidentimide hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyda hoşallyklaryny beýan etdi. Hormatly Belen Serkerde Haşimov, şu tarihi günde size hem de Gahrman Arkadağymyda köp sag bolsunmy daýdýar. Sizin janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, Belen başyňyz aman bolsun. Döwlet başdanymyz harby gullukça alyp barýan işlerini üstünlikleri arzuw etdi. Soňra hormaty prezidentimiz atış taýýarlygyny geçmek üçin niýetlenilen otoga geldi. Harby gullukçylaryň hüner taýýarlygyny ýokarlandyrmak, harby ilimiň we sunugatyň öňdebarjy gazananlaryny ösdürmek, häzirki zaman harby teňkelerini we injamlaryny erketmek başaryny artdyrmak, harby gullukçylaryň hinde olaryň maşgala agdalarynyň ýaşaýyş durmuş, gulluk we iş şertlerini gowlandyrmak ýaly wezipeleri aýratyn ähmet berilýär. Diňe gorun şähetine eýe bolan bitarap Türkmenistanyň paragaçlyk tüýjülükli daşar tiýadatyna dolu laýyk gelýän harby doktrinanyň ileri tutulýan wezipeleriniň ugralyp, edermen watan gorugçylary ýurdun paragaçlygyny we atudylygyny, halkyň abadan durmuşyny üpçüne diýerler. Şonuň bilen birlikde eskerleriň, terkerdeleriň hüner taýýarlygyny, şol sanyna yaraglara, töwüş teňkelerini erketmekleri boýunça toplumlaýyn çereler görülýär. Soňra ýurdumyzyň yaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Ýürüýtirilen harby mektebiň Bodiflight diýilip atlandyrylan ýerine bardy. Bu ýerde durmuş hakykatyna ýakyn şertlerde paraşutçylaryň türgünleşikleri üçin ýürüýte injam oturdurypdyr. Ýürüýtirilen howpsuz türgünleşik injamy dik aerodinamik turbodan ibarat bolup, onuň içinde howa akymy döredilýär. Injam uçurdan bökmegiň täsirlerini duýmagy, howada durnukly saklamagy, paraşutçynyň hereketlerini öýleşdirmäge, bu wagtdaky bilimleri kämilleşdirmäge we öz bedenini dolandyrmagy öwrenmäge mümkinçilik berýär. Paraşutçynyň simulýatorynyň ulanmagy türgünleşikleriň üstünlikli geçmegiň şertlendirýär. Harby gullukçy döredilen amaty şertler üçin hoşallygyny beýan etdi. Hormatly Belen Serkerde Haşimov, biz serkerderegen şu ýaly täze döwrewap harby mekdebiň mugallimler höküminde ýaş etlerini terbiýelemekde, olara döwrewap bilim bermekde, öz küp başarlyklaryny gaýrmajakdygymyza size inandyrmagy urgut edin. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Tutjan tutum lişe gelmedi ama ruwaşly beslendir. Hormatly Belen Serkerde Haşimov. Döwlet başdanymyz harby gullukça işine üstünlikleri arzuw etdi. Soňra ýurdumyzyň yaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Harby mekdebiň paraşut simulýator otagyna bardy. Bu ýerde harby gullukçy ýurdumyzyň yaragly güýçleriniň bilen serkerde başdyna paraşut simulýator hakynda gurrun berdi. Bu injam uçurdan bökmekde paraşutçynyň bedenini dolandyrmagy, beýiklik we gonmaly ýerini amaly türgünleşmäge ýardam berýär. Şeýlekem ganat görünüşli paraşutlary dinamiki dolandyrmak, ugrukdyrmak hemde böküşi öýleşdirmek üçin niýetlenenler. Ýaşlar baradaky hemme taraplaryň aradalary we harby mekdebiň täze binalar toplumyny togat berenlik üçin Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň yaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy Goşun generali Firdar Berdimuhammedow hemde türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk matbuatynyň başlygy Gahrman Arkadağymda mekdebiň mugallimleriň we okuwçylarynyň adyndan çuňur hoşallyk beýan edildi. Döwlet başdanymyz harby gullukça üstünlikleri arzuw edip, ýürüýtirilen harby mektep bilen tanışlygyny dowam etdi. Täze binalar toplumy ýöňüniň döwrewap binagarlyk aýratynlygy bilen tapawutlanýar. Onuň gurulşygyny milli binagarlyk görelgeleri bilen häzirki zamanyň ötün tejribesi sazyşykly utgaşýar. Dünýä ölçeğlerine laýyk gelýän toplumyň sany ulgamyň mümkinçilikleri bilen dolu injamlaşdyrylan binalarynyň içki bedeglerinden başlap, ähli teňki injamlaryny, okuw hesaplaryny çenni täzeçilik hemde döwrewaplyk gödüňde tutuldy. Ajaýyp tazyşygy emele getirýän binalar toplumy okuw we dolandyryş binasyny, ýatakhana binasyny, lukmançylyk binasyny, goşmaça okuw, sport binasyny, okuw we naharhana binasyny, awtodrolgulary hemde beýleki teňki diskalary öz içine alýar.
diňe goran şähetine iyi bolan bitarap Türkmenistanyň paragaçylyk tüýjülükli daşar tiýadatyna dolu ılaýyk gelýän harby doktrinanyň ileri türýän wezipelerinden ugralyp, edermen watan goraçlary ýurdun paragaçylygyny we atudalygyny, halkyň awadan durmuşyny üpçüne diýerler. Şunuň bilen birlikde ýaraly güýçleriň düzümleriniň idaralarynyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak maksady bilen döwrewap toplumlar bu düzümleriň gullukçylar üçin iň häzirki zaman injamlar bilen üpçüne edilen idara we okuw binalary gurulyp ulanmaga berilýär. Pekin paýhas ummany Magtymul Prag ýylynyň bilimler we taryh ýaşlar gününe Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky birinji ýürütülüşdirilen harby mektebiniň täze binalar toplamynyň açylyp ulanmaga berilmegem munyň aýdyň tutnamasy boldy. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy Firdar Berdimuhammedowyň belleşi ýaly harby gullukçylaryň hüner ussatlyk derejesiniň ýokarlandyrylmagyna, olarda tanly tehnologiýalary hemde enjamlary durandyrmagyň inliklerini kämilleşdirmäge möhüm ähmiýet berilýär. Bilim ilgamynyň tanly giňişligi döredilenini, dünýäniň bütün bilim tejribelerini ornaşdyrmak meselesine aýratyn üns berilmegi möhüm ähmiýete iýdir. Okuw kitaplaryny elektron görünüşe geçirmek, ýokary we orta bilim idaralary bilen tanly ulgam arkaly okuwlary guramak, tanly maglumat alşygy tanly bilim ilgamynyň ajaýyp görkezleridir. Berdimuhammed Anaýew adynaky harby mektepde ýaş nesle döwrüň ýokary talabyna laýyklykda bilim bermek babatda ähli mümkinçilikler gödüňde tutulanlar. Harby mektebiň okuw binasyna tanly tehnologiýalar, interaktiv tagtalar, okuw görkezme esaplary bilen üpçün edilen döwrewap okuw otaglary, dürli maksatly gurnaklar hereket edýär. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy, ýürütülüşdirilen harby mektebiň okuw we dolandyryş binasyna tarap gurady. Ýolugryna döwlet başdanymyz Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürütülüşdirilen harby mektebiň direktoryna täze awtoloklaryň açarlaryny goşurdy. Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Goşun generali Firdar Berdimuhammedow şeýle hem harby bilim idarasynyň hormatly mehmanlaryň kitabyna ýadygarlyk ýazgy ýazdy. Şeýle hem döwlet başdanymyza ähli harby gullukçylaryň adyndan ajaýyp haly sowat goşurly. Soňra hormatly prezidentimiz Firdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna Aşgabat şäher häkimliginiň toplum binasynyň açylyş dawraty boldy. Aşgabat Aziýaň duri merteni nurun taçar imaratlaň mermeri Ulum bilim, sungat bilen, saz bilen giň elem tanaýar watanym seni
dağlı kahraman serdarımız. Arkada kömürlürüm mukavemet, aşka var dost doğruluk mekanet. Vatanım altın terzi bulgari, arkada kahraman serdarımız. Hoş geldiniz, hormatly Arkadaal Gahryman serdarymyz. Aşgabat şäher häkimliginiň toplum binasynyň toýbagyny kesip bermeňizi sizden ul hormat bilen haýyş etýär. Soňra hormat prezidentimiz bir ýygnananlaryň şoğundy il çarpışmalary bilen toý bagyny kesdi. Şeýlelikde paýtagtymyzyň taryhy merkeziniň keşfini hasy gözelleşdirýän Aşgabat şäher häkimliginiň toplamaçyly hormat prezidentimizi binanyň içine bagtyar çağalar mehirli garşyladylar. Arkadaşlar kahraman serdarymyz biziň bilen ýadygarly surata düşäýiňde. Bagtyar netiller bilen ýadygarlyk surata düşenden soňra hormatly prezidentimiz toplumyň şeker video gözegçilik merkezi otagyna bardy we bir ýerde alnyp barlayan işler bilen tanışdy. Assalamu alaykum, çoňur hormatly bilen Arkadaal Gahryman serdarymyz. Men Aşgabat şäher häkimliginiň maglumat howpsuzlygy we sağan tehnologiýalary bölüminiň ihsas hünärmeni Herman Berdiýew. Sizin Aşgabat şäher häkimliginiň toplum binasynyň açylyş tawaryna gatnaşmaklaryňyz biziň üçin ören boýsunçlylar. Ýaşlaryň hemme taraplaryň bilimli bolmagyny hemişe arada edýän Arkadaal Gahryman serdarymyz. Sizi şu toplumyň açylyşy hemde ajaýyp bayram münasibetli tüýsürümizden gutlaýar. Hormat prezidentimiz, sizi şäher video gözegçilik merkezi otanyň işleýiş tertibi bilen tanışdyrmagy ruhsat bermeňizi ul hormat bilen haýyş edýär. Hünärmen hormatly prezidentimizi doly awtomatlaşdyrylan dispetcher otagynyň işi bilen tanışdyrdy. Bu otagda gurnulan hemde döwrewap program bilen üpçünedilen kompýuterler arkaly Aşgabat şäheriniň çägindäki fiilgähleri video gözegçilik amaly aşyrylýar. Munyň özi ak mermerli paýtagtymyzyň arasatçylygynyň we awadançylygynyň mundan meýlekde üpçünedilmegine ýardam berer. Soňra hünärmen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadagymyza, şeýle hem hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahryman serdarymyza şeýle ajaýyp binany gurduryp berenligi üçin tüýsürekden hoşallygyny beýan etdi. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyzyň ýurdumyzyň baş şäherini ösdürmek boýunça öňe sürýän hemde bu urda amala aşyran giň erimli şäher uruluş maksatnamasyny üstünlikli dowam edip paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryna şeýle ajaýyp günne şu binany sowgat berenligi üçin Arkadaal Gahryman serdarymyz size tüýsüregimizden hoşallygymyzy bildirýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyzyň hormat prezidentimiz siziň janyňyz sag, mertebeňiz belent, ýyl ýurt bähbetli asyrly işleriňiz hemişe rowat bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Hormat prezidentimiz hünärmeni alp barýan işlerinde üstünlikleri arzu etdi. Hemde toplumyň umumy orta bilim bölümine geldi. Hoş geldiňiz Arkadaal Gahryman serdarymyz. Men Aşgabat şäher baş bilim müdürliginiň hünärmeni Aýgul Garýagdyýewa. Arkadaal Gahryman serdarymyz. Sizi bilimler we talip ýaşlary güni hemde 2024-nji 2025-nji täze okuw ýylynyň başlanmagy bilen tüýsürekden gutlamagy ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Bayramlarymyzyň bayramlara, toýlarymyzyň toýlara ulaşýan Pähim paýhat ummany Maktumul Praga ýylyna bilimler we talip ýaşlar gününe gabatlap Arkadaal Gahryman serdarymyz siziň gatnaşmaňyzda bu ajaýyp binanyň açylyş tawarasy bizde ýatdan çykmajak buýsanç duýgularyny döredýär. Belent mertebeli Gahryman prezidentimiz sizi bilim ulgamynyňky innowasion tehnologiýalaryň işleýişi bilen tanış etmäge ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Hünärmen hormatly prezidentimizi tanly mektep ulgamy bilen tanışdyrdy.
bir ulgum maglumat we telekommunikasiya tehnologiýalarynyň ornaşdyrylşyny işleňleşdirmek itaatynda bilim bermegiň hilini gowlandyrmakdan ibaret bolup, onuň üstü bilen ata-eneler öz çağalarynyň ýetişigi, okuwa gatnaşygy, günnelik geçilen temasy, üý işi we alýan bahalary bilen tanışyp bilýärler. Şeýleken bir ulgum arkaly mekteplerde okuw işleriniň gurulşyna, okuwçylaryň gatnaşygyna we ders ýetişigine, kabul edilýän okuwçylaryň sanyna, mugallimlaryň geçen sapaklaryna hemde okuwçylaryň alýan bahalaryna seljerme bermäge her bir okuwça şahsylaşdyrylan okuw maslahatlarynyň berilmegine şert berýär. Hünärmen ýaşlaryň döwrewa bilim almaklary orunnaky tagallalary üçin arkadagy gahrman serdarymyza hemde gahrman arkadagymyza tüý sürekden hoşallygyny beýan etdi. Hormatly prezidentimiz ýaşlary döwrewa bilim almaklaryna hemde häzirki zaman sanly ulgamlardan peýdalanmaklaryna döredip berýän mümkinçilikleriniz üçin size tüý sürekden sag bolsunlarymyzy bildirýäris. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň, hormatly arkadagy gahrman serdarymyz siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, tutýan tutumly işleriňiz ilmi-dama rowaj alsyn. Hormatly prezidentimiz hünärmenlere alp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Toplumyň keşfine, milli binagarlygyň iň gowy ýörelgeleri, binagarlyk we bedegi wagtda ýa-da zaman meýilleri bilen saglaşykly utgaşýar. Bu ýerde halkara ölçeglerine laýyk gelýän amatlyklar işgärleriň we hünärmenleriň münasip wehme şertlerini dollygyna üçin edýär. Şunda Türkmenistanyň fiýasy strategiýasynyň esasyna goýulan döwlet adam üçin diýen ýörelge öz münasip beýany tapýar. Köp gatly binadan ibaret bir toplumda 300 orunluk meclis serdali, ähli amatlyklar bilen üçin edilen 110 urak iş otaglary, 120 orunluk naharhana, şeýlekem tenki desgalar we beýlekler bar. İş otaglary işgärleriň netijeli wehmet çekmek üçin zerur enjamlar, şol sanna kompýuterler, mebeller we beýleki degişli serişdelerden üçin edilip, bu gurda bildirilýän talaplara dolu laýyk gelýär. Toplumyň içki bedegine ýa-da zaman suretkeşleriniň nakkaş eserleri aýratyn görüp berýär. Bularyň ählisi renkleriň köpeýüşçüligi bilen birlikde binanyň bedegine üýe bolşly üýşün çaýýar. Bilşimiz ýaly Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyň başyna başlan şäherulşuk maksatnamasynyň häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna üstünlikli durumşa geçirilmegi netijesinde paýtagtymyz üsýän hemde ýaşamak üçin has amatly şäherleriň kataryna orny berkidýär. Soňra döwlet başçylygymyz hormatly mehmanlaryň kitabyna ýadygarlyk ýazgy ýazdy. Şanly wakam nasibetli bu ýerde hormatly prezidentimize Aşgabat şäher häkimliginiň toplumynyň işgärleriniň adyndan ajaýyp haly sowgat berildi. Mertebeniz belent bolsun, arşa götürýän şanymy. Alkış size arkadaly, gahrman serdarymı. Tenimine bakpaýymy, ak geljeğe serpaýymy. Alkış size arkadaly, gahrman serdarymı. Yaşa yaşa arkadaly, gahrman serdarymı. Yaşa yaşa milli lider, gahrman arkadagymyz. Yaşa yaşa arkadaly, gahrman serdarymyz. Yaşa yaşa milli lider, gahrman arkadagymyz. Hormatly prezidentimiz hemmilere üstünlikleri arzu edip bir yerden uğradı.